Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 6-njy maý hepdäniň anyny habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdi alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Gazakstanlylaryň en çemezi 6-njy maýda öz smartfonlaryny barlandyrynda hökümetiň ýer hususiýetçiligi baradaky dawaly kanunyň käbir maddalaryny ýatyrýanlygy baradaky SMS maglumaty eýe boldular. Tekste sadece Respublikanyň prezidenti ýurtda galagoplyga sebäp bolan yer kanunynyň käbir bölümlerine düzediş girizmek işine moratori ýylan etdi diýilýär. Türkmenistanyň gatnaşmagynda elektrik toguny geçiriji regional proýekti owan resmiýetleriniň arasynda dawa döretdi. 500 kilovolt barky Türkmenistan Türkmenistanda 500 günlük atly ýöriş müňler çadymyň gatnaşdyrylmagynda başlandy. Ortaça 3000-den 5000-e çelli adamyň gatnaşanlygyna ýetýärler. Esas gatnaşanlar bire döwlet ýol Şun biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça ýolbaşçysy Guramanyň bilermenleriniň 5-nji maýda Siriýanyň bozgunlar lagerine edilen we adynan 28 adamyň ölümine sebäp bolan howa hüjümleri deriňejekdiklerini aýtdy. Bu pajaly hüjümleriň tötenlik bolmagy aňryçak derejede mümkin däl diýip Zeytrat Al-Huseyn 6-njy maýdadan çykyşynda aýtdy. Ol howa hüjümleriniň Siriýanyň uçurlary tarapyndan amala aşyrylanlygy baradaky hatawatlaryň entek tasdiklanmandygyny belledi. Siriýanyň harbiýleri hüjüme öz uçurlarynyň gatnaşygyny ret edýärler. Fransiýa we beýleki ýurtlaryň bir näçesi Siriýanyň demirgazygynda bolan hüjümleri ýazgardylar we derňewleriň geçirilmegine çagyryş etdiler. Çadyrly lagerde Siriýada 5 ýyl bäri dowam eden grajdan urusy zerarly öýlerini terk eden Siriýalılar ýaşaýar. Al-Qaida Awganistanda Taliban bilen has ýakyn işleşýär we söwüşçi toparyň hökümet güýçlerine garşy söwüşlerini ýaýwanlandyryp biler diýip NATO-nyň medeniýet wekili 5-nji maýda aýtdy. Olaryň özleri Awganistanyň hökümetine hakyky uly howp döredip bilerler diýip pikir etmeýär diýip general Charles Cleveland aýtdy we Al-Qaidanyň Taliban bilen has köp işleşip başlanlygy üçin olaryň Talibany güýçlendirip biljekdigini pikir edýär diýip sözüniň üstüne getirdi. Ýa-ni ýakynda Al-Qaidanyň ýolbaşçysy Ayman al-Zawahiri Talibanyň täze lideri Molla Akhtar Mansura goldaw bildiripdi. Şondan bäri iki toparyň arasynda has köp aragatnaşyk görýäris diýip Cleveland aýtdy. NATO-nyň medeniýet wekili Al-Qaidanyň Awganistandaky agzalarynyň sanynyň 100 we 300 aralygynda diýilip hasaplanylýanlygyny belledi. Şeýle-de Cleveland Talibanyň şol esasy girdeji çeşmesi bolan Göknar hazyrynyň bolçulugyndan hem güýçlenjekdigini belledi. Awganistanyň prezidenti Ashraf Ghani Kabulda bolan helakçylikli partlamalaryň ýetýän ýurdun goranmak we aňtaw ministrlerini çalyşdy. Prezidentiň edaratynyň medeniýet wekili Zafar Haşeminiň 5-nji maýda Twitterda çap eden maglumatyna görä Ghani goranmak ministri wezipetiniň ýerine ýetirjesi Masum Stanigzai Milli Howpsuzlyk müdirliginiň ýolbaşçysy wezipetini ýerine ýetirjek hem goranmak ministrliginiň ýolbaşçysynyň orunbasary edip berledi. Maglumaty görä goranmak ministriniň wezipetini ýerine ýetirjek edilip general Abdullah Habibi hödürlenipdir. Parlament Stanigzaiň goranmak ministri wezipetini bellenmegini geçen ýylda ret edip Gani ony ýerine ýetirjek derejesinde saklapdy. Gani apreliň aýagynda Kabulda 64 adamyň ölümine sebäp bolan partlamanyň ýa-ni iki ministrligiň ýolbaşçylaryny gyssagly çalyşmagy wada beripdi. Hakey boýunça öňde barýan 16 ýurt 6-njy maýda Moskwada we Sankt-Peterburgda başlanýan dünýä çempionatyna gatnaşýarlar. Ortiýatyň premier ministri Dmitri Medvedev halkara sport çäretiniň Moskwadaky açylyş dawaratyna gatnaşar. Şeýle-de dawara prezidentiň geňeşçisi Igor Levitin, sport ministri Vitaliy Mutko, Moskwanyň häkimi Sergey Sobyanin we hakey boýunça halkara federasiýasynyň prezidenti Rene Fasel gatnaşarlar. Bäsleşýän ýurtlar iki topara bölünýär. Moskwada bäsleşýän A toparyny Ortiýatyň Şwetsiýanyň, Çekiýa Respublikasynyň, Şweýtsariýanyň, Latwiýanyň, Norwegiýanyň, Daniýanyň we Gazakstanyň komandalary gatnaşýarlar. Sankt-Peterburgda B toparynyň oýunlary geçiriler. Bu topar Kanadany, Finlandiýany, Birleşen Ştatlary, Slowakiýany, Belarusiýy, Fransiýany, Germaniýany we Wengriýany öz için alýar.
Xitayň uzak Günbatar Xinjiang Uygur Avtonom Regionunyň Kommunistik Partiýasynyň ýol başçysynyň saparynyň dowamında Xitayň we Gazagstanyň arasynda $2 million ilalaşyga gol çekilendigini Xitay mediasy habar berdi. Awganistanyň, Gazagstanyň, Kyrgyzstanyň, Pakistanyň we Täjikstanyň arasynda ýerleşýän durnuksuz Xinjiang regiony Pekiniň Aziýa bilen sowda hem transport gatnaşygyny östürmek boýunça resmi strategiýasynyň esasy bölegi bolup durýar. Xinjiangyň Kommunistik Partiýasynyň ýol başçysy baş resmisi Zhang Chunxian, Xinjiang we Gazagstan täze ýüpek ýolunyň döredilmeginden bähwit tapyp bilerler diýdi. $2 million proýektiň energiýa owa hojalyk senagat budaklaryna degişlidigini Xitay mediasy habar berdi. Xinjiangyň düzümine Gazaklaryň 3 san avtonom birligi gerýär. Regionda 1,5 million etnik Gazak ýaşaýar. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Gazagstanlylaryň ençe 6-njy maýda öz smartfonlaryny barlanlarynda Ak Orda bilen iwerilen SMS maglumaty eýe boldular. Maglumatda prezident Nursultan Nazarbayewiň yer kodeksining käbir maddalarynyň durmuşa geçirilmegine gadagançylyk girizdenligi habar berildi. Gazagstanyň ençe şäherlerinde protest çykyşlaryny tutaşdyran bu kanun bilen bagly soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinläli. 6-njy maýda öz smart telefonuna sereden Gazaklaryň köpüsi garaşylmadyk çeşmeden gelen SMS ökün çatyny görüp geňalen bolsa gerek. SMS'i ýollan Ak Orda ne ötünç soraýan bir ýan ýoldaş ne de towa gelen ülpet. Ol Astanada Ak Ordada ýerleşýän Gazak prezidentiniň edarasy. Tekstde sadece Respublikanyň prezidenti ýurtda galagoplyga sebäp bolan yer kanunynyň käbir bölümlerine düzediş girizmek işine moratori yglan etdi diýilýär. SMS Nazarbayew döwlet eýetçiligindäki ekrançylyk ýerlerini ýollan başlap aksiýon esasyna hususlaşdyrmak planyny jemgyýetçilik tarapyndan edilen güýçli basyş astyna ýa-da süýşürendigini bildirenden entek doly 24 sagatem geçmänke esasy mobil ulgamlary Altel, Beeline, Kassel we Tele2 tarapyndan ýaýratyldy. Tekstler aýdyljak sözi halka ýetirmek üçin odolky Sowet Respublikasyny edilýän digital tagallalaryň bir bölegi bolup durýar. Bu ýerde Nazarbayew başgaça pikirlere kän çydamlylyk görkezmän 25 ýyl bäri höküm sürüp gelýär. Ol şol bir wagtyň özünde sosial we beýleki mediýanyň da döwletiň agylygyndaky gaziýet jurnallar, telewizioniýa we radio ýaly Nazarbayewiň maglumat we güýç gudrat serişdelerine orun alyp gelýändigini görkezýär. Nazarbayewiň 5-nji maýda öz niýetinden dänendigini görkezýän videolar Ak Ordanyň Facebook sahypasynda şol wada diýen ýaly peýda boldy. Häkimetleriň esasy garaşsyz ýa opozisiýon neşirleri ýapan ýurdynda Nazarbayewiň administrasiýasy Facebook we Kontakt ýaly digital platformalaryň şeýle-de tekstleriň potensial täsirine inni düşünenemeň diýär. Prezidentiň planyň soňa goýulandygyny Gazagstanyň hemmeleriň şol sanyna soňky protestlere ýol başçylyk eden aktivistleriň hem bilmegini isleýändigi bellidir. Ýöne Nazarbayew 5-nji maýda täze informasiýa we kommunikasiýa ministerliginiň hem dörediljakdygyny aýtdy. Bu ministerligiň wezipesi beýleki işler bilen birlikde informasiýa ulgamynyň ähli görnüşine, şol sanyna internetdäki saytlara, sosial ulgam sahypalaryna gözekçilik edip, anjyk temalary ýydarlap olara wagtyna reaksiýa görkezmek bolar. Nazarbayewiň aýtmagyna görä täze ministerlikden ýene bir maksat informasiýanyň hawpsuzlygyny hem elektroniki hem de çap ulgamyna öpsün etmek üçin eşerdäki maglumat önümleriniň hilini gawlandyrmak. Facebook saytyda ulanýanlar täze ministerlik barada öz aradalaryny bildirip, ony hakykat ministerligi, Şahatlyk ministerligi we Orwell'in gara basmasy diýip atlandyrdylar. Yerleri satmak plany 2 hepde golay tutuş ýurtda geçen protestlerden soňra ýyda süýşürildi. Bu 2011-nji ýylda polisiýanyň ýurdun günötügün matar şäherleri Janözön bilen Şetbede nebitçileriň protestine adından 16 adamyny atyp öldürilýäri halkyň öz gar gazabyny bildiren iň uly protestlerdi.
24 aprelde Atrawda ekrançylyk yerlerinin satylmagyna karşı adından 1000 adam protest geçirdi. Kazak aktivistleri halky ýurdun uly şäherlerine 21 aprelde köpçülikleýin protestlere çağırıpdylar. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosyny habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Owganistanyň we Pakistanyň gatnaşmagyndaky elektrik toguny geçirji regional proýekt Owgan resmiýetleriniň arasynda dawa döretdi. Kabuldan gowşaýan maglumatlara görä regional ýolbaşçylar elektrik togu bilen öpçün edýän liniýalaryň öz giňişliklerinden geçmegini isleýärler. Bu barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulymradynyň berjek maglumatlaryny dinleýälim. Türkmenistan, Özbekistan we Täjikistanyň Awganistan arkaly Pakistana çeli elektrik geçirjisini kurmak gödüňünde tutulýardy. Ýöne elektrik sütünüň we elektrik seminiň geçek ýoly barada Awganistanda gowga ýüze çykdy. Awganistanyň suw we energetika boýunça ministri Tutap diýip atlandyrylýan elektrik geçirjisiniň salaň dag jülgesi arkaly geçmeginiň amatly boljakdygyny aýdýar. Vice-prezident Serwer Danyş we Awgan Bütewi hökümetiniň başlygynyň ornbasary Muhammed Muhakkak bolsa elektrik toguň merkezi Awganistan arkaly geçmeldigini talap edýär. Awganistanda parahaçylyk boýunça ýokary geňeşiň başlygynyň ornbasary we öňki vice-prezident Kerim Halili şu gün 6-njy maýda eden çykyşynda 500 kWh güýçliginde Türkmenistanyň getiriljek elektrik toguň Bamyan vilayatyna berilmegini sorady. Türkmenistanyň berilejek elektrik energiýa Bamyan vilayatyna berilmese onda hazaralaryň hökümet bilen başgaça hasaplaşjakdygyny bildirip ol haýbat atdy. Türkmenistanyň Akgenebender arkaly Madar Şerife we şol ýerden Baglan vilayatyna çeli elektrik geçirjisini gurmak boýunça öňki hökümetiň döwründe alalaşyk bolupdy. Awganistanyň suw we energetika ministrligi şol alalaşyga amal etmelidir. Merkezi Awganistanyň halkam elektrik energiýadan peýdalanmaga haklydyr. Biz beýle deňsizliklere ýol bermez diýip Halili aýtdy. 500 kilovolt barq Türkmenistan az tariq Aqena, Mazar-ı Şerif, Baglan Kysgaça at bilen Tutap diýip atlandyrylan elektrik geçirjisiniň taslamasy Awganistanda milletara dawalaryň döremegine sebäp boldy. Poştullar elektrik toguň Kabul arkaly günorta gündügur Awganistana geçirilmegini isleýär. Hazaralar bolsa elektrik toguň merkez Awganistanyň halkyna berilmegini soraýar. Bu mesele Awganistanyň Milli Mejlisinde deputatlaryň arasynda da tartışyga sebäp boldy. Şonuň üçin Tutap proýektiniň galdyrylýanyny Awganistanyň suw we energetika ministrliginiň ornbasary Amanullah Galyp aýtdy. Bu proýekt arkaly elektrik satyn almakdan Pakistanyň elçekendigini ol belledi. Türkmenistanyň Mar vilayatynyň Awganistanyň Baglan vilayaty arkaly elektrik liniýasyny Kabula çekmek planlaşdyrylýar. Paýtagt Kabulda häzir elektrik tog ýeterli. Kabul halkyna paýlanýan elektrik tog güýçlendirilir. Kasa 1000 atly elektrik geçirjiniň gurulşynyň alalaşygyna da tezlikde gol çekilir. Kırgızistan we Täjikistanyň 1000 megawatt sagat kuwatlygynda elektrik togyň akymy Awganistan arkaly geçer. Onun Pakistan'ın elektrik tog satın alar diýip galyp nygtady. 500 kilovolt ki az Türkmenistan me tutap puta şuda. Piaz bayn rafta Pakistan barq namigeras az itari kas Mari ta Pulkhumri. Tutap proýekti bilen bagly dören dawadan öz syýasy behbidini gözleýän ýolbaşçylarym bar. Balx vilayatynyň hakiminiň wezipesini ýerine ýetirji Ata Muhammed Nur elektrik geçirjisiniň Bamyana çekilmegini özüniň hamaýat edýändigini aýtdy. Bamyan vilayatynyň halkynyň elektrik tog bilen üpçün edilmeligini Nur öňe sürdi. Şondan soňra paýtagt Kabula böleki vilayatlara elektrik berilmelidir. Biz Bamyanlylaryň arkasynda diýip Nur aýtdy. حمایت میکنم از مسیر بامیان که مستحق هستند بامیان از بامیان بره میدان وردک از میدان وردک بیا با کابل یا ولایت‌های دیگر. Vice-prezident General Dostum bolsa bu elektrik geçirjisi barada hökümetiň pozisiýasyny gollady. Bir beýannama arkaly General Dostum elektrik liniýasynyň salaň ýolunyň üstünden geçse, onuň bähbetli boljakdygyny ma'lum etdi. Ýöne hazaralar
öz reaksiýasyna dowam etdirýär. Şu gün, ýani 6-njy maýda Bamyan welaýatynda elektrik tuğun bu welaýata çekilmegi sorap halk protest geçirdi. Günorta Awganystanyň poştun ýaşaýjylarym eger elektrik tuğ bu regiona çekilmese onda özleriniň prezident köşküniň öňünde çadyr gurup protest geçirjekdigini habar berýär. Şaýmerdan Olumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda 2017-nji ýylyň Aziýa oýunlaryna çenli galan günler sanalyp başlandy. Oýunlara görülýän taýýarlyklar bilen bagly çäreleriň biri 5-nji maýda 500 günläp dowam etjek atly ýöriş bilen başlandy we 17 sanatly Nusay galatyndan Gökçe owasyna çenli 1-nji tapgyrdan geçdi. Bu arada kardeşim Ýowşan Anna Gurwanyň maglumatyny dinläli. Türkmenistan pensiýanyň sagdynlyk we bagtyarlyk aýynyň soňlanmagy Aşgabatda ýapyk günalarda söwüş sunwaty boýunça geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna 500 gün galmagy münasibetli ýurdun her welaýatynda 100 gün dowam etjek atly ýörüşe badalga berdi. Türkmen telewizionyasy Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň özüne gönükdirilen aýdym saatlaryň we alkyş sözleriniň aslynda dawara gatnaşyp ilki saglyk göwdesinde soň velosiped ýörüşinde çärelere goşulanyny, ýörüş üçin seçilen 17 aty gözden geçirip olara ak pata berenligini habar berýär. Ýoluňyz ak bolsun. Saman edip saman gelin. Prezident Berdimuhammedow Aşgabatyň etegindäki taryhy Nusay galatynyň ýanyna guralan dawara deden çykyşyny bu ýörüşi habar ferişdelerine beýan etjek dörejçilik işgärlerini, alymlardan jemgyetçilik wekillerinden düdülen topara hem üstünlük ardy etdi. Ol bu çäräniň ýurda awraýyny awraý goşmagyny ardygulap şeýledidi. Goý dünýäniň sport aleminde güllä weseýän ýurt hökmünde edi watanmy hemde türkmen sportynyň awraý hasem belende götürsün. Döwlet eýçiliginiň häkimetli otuň maglumatyna görä ýerli wagt bilen sagat 17:00-da başlanan atly ýörüş 2017-nji ýylyň 17-nji sentýabryna Aşgabatda ýapyk günalarda söwüş sunwaty boýunça geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlarynyň açyljak gününe tamamlanar. Frans Press habar gurulugy Türkmen rejiminiň häzir öz 5 milyondan gowrak iratyny sporty we sagdyn durmuş ýörelgelerini ünlemek üçin ägir doly propaganda tagallasyny edýänligini ýazýar. Pensiýany güni bir aýa çeken sagdynlyk we bagtyarlyk aý tamamlandy. Döwlet telewizionyasy bu aýyň dowamyny ýygyderli sport maşklaryny edýän büdjet işgärlerini studentler we okuwçylar görkezdi. Şeýle-de Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň mejlislerine 2017-nji ýylyň Aziýa oýunlaryna taýýarlygyň çägini Aşgabada awadanlaşdyrmak hakyny ýygyderli gurrun edilýär. Mundan başga Aşgabatyň töweregindäki çoğunly şor pasiýoloklaryny müňlerçe ýaşaýyş jaýy ýykyldy. Frans Press habar gurulugy hukuk toparlarynyň bir awtoritar ýurt bolan Türkmenistanyň bu oýunlara görýän taýýarlygy bilen bagly eýem alada bildirenligine üns çekýär. Mysal üçin, adam hukuklaryny görýän Amnesty International guramasy hemra arkaly alynan suratlara salgylanyp, geçen ýyl 50 000 ýa-da ondan hem köp adamyň Aşgabatda geçiriljek oýunlara degişli guruluşlar zararly zor bilen öýünden göçürilendigini aýtdy. Halkara Adam Hukuklary Federasiýasy bilen adam hukuklaryny gorýan Türkmen inisiatiwasy topary adamlaryň jaýlaryny öňünden habar bermän we alternativ jaý hödürlemän ýykmagyň beýimganyň halkara ykdysady, sosial we median hukuklar baradaky paktyna garşy gelýänligini, Türkmenistanyň bu pakta goşulan ýurtduny ýatladyp Aşgabat şäheriniň häkimine açyk hat çap etdi. Emma Türkmen häkimetleri bu hata açyk reaksiýa bildirmediler. Badalga verilen atly ýörüş barada çykan habarlarda Türkmenistanyň 2014-nji ýylda Orsiýetde, Soçida geçen gyşky olimpiýa oýunlaryna hiç bir atlet iýermänligi ýatlanylýar. Şol wagtda Türkmenistanyň öz liderleriniň Prezident Berdimuhammedowyň we olarky ömürlük prezident Saparmurat Niýazowyň şahsiýet kultlaryny döretmekde meşhurdygy. Ýagny olaryň ikisine de Merkez Aşgabatda altyn çaýlan heýkel dikilenini gaýdylýar.
Kärdeşim Ýoşan Any Urbanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda başlanan atly ýörüşde resmi guramaçylykda geçirilen beýleki dawaralarda adatça bolşy ýaly ýene-de köp sanly adam gatnaşdyryldy. Ýyl içinde çäreçiler diýilip atlandyrılan gatnaşyjylaryň aglaby böleginiň studentlerden düzülenligi habar berildi. Ýaňy başlanan atly ýörüşiň adamlaryň gündäki durmuşyna ýetiren täsiri barada Kärdeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Haman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Aman burada məlim bolşaýaly 5-nji maýda atly ýörüşlere badalga berildi. Şol çäre näçe çemesi adam gatnaşdy? Hem kimler gatnaşdy? Bir haglyk bir aýlygynyň da tamamlanýan günüdi. Onuň üçin ýurt boýunça din zarşygyny ýörüýte ferman bilen eglan edildi. Oňa ortaça 3000-den 5000-e çelli adamyň gatnaşanlygyna diýerler. Esas gatnaşanlar bir döwlet ýolbaşçylary hem de ýurtdaky ilçhanalaryň işgärleri, başaryw dilçileri şeýle hem ýokary mektepleriň, professional mektepleriň, umumy bilim berýän mektepleriň okuwçylary, studentleri hem de birden edara karhanalaryň işgärleri gatnaşdylar. Türkmenistanyň döwlet telewiziýasyna berilen maglumatlarda bu çäräniň irden ta akşama çenli dowam edendigi habar berilýär. Şeýle bolanda bu müňlerçe adamy naharlamak işleri nähil ýoly goýuldy? Bu nähil boldy? Şu çäre gatnaşanlaryň gurrun bermegine görä adamlary naharlamak boýunça çäre ýoly goýulmandyr. Oňa derek döwlet ýolbaşçylarynyň daşary ýurtly diplomatlaryň bur üýşän ýerine çadyrlaň aşagyna çay demlenip, çay hödüredilipdir adamlara. Olam ýokary wezifelileri hem de daşary ýurtly mehmanlara hem de çaýyň prezidentiň soňky çykan kitaby Çay Melhem hem Ilham diýen kitabyny aýdylýan wagtlar esasyna demleniligi şol çay hödüredilenlere düşündirilipdir. Başga ýetgeşik naharlamak yana gayretmek boýunça hiç çelli çäre ýoly goýulmandyr. Tekrar. Aman burada naharlamak işleri ýoly goýulmadyk bolsa, onu şu çäre gatnaşanlar bu ýagdaýdan nädip baş alyp çykdylar? Şeýle çäre ýurtda ilkinji gerek geçirilen okmanyň adamlar öwrenşipdirler, ama doğrudan daňatandan Ingrid Karalyansa dowam etdi. Sebäbi odaly bilen adamlar haglyk ýoly ilýän ýolda boýunça ýörediler, ylgadylar. Ondan soňra bolsa atly ýörüşiň başlanýan ýeri bolan kadymy musoýgalasyna geldiler. Bir Aşgabatyň günorta günmatlaryna yerleşýän oba. Şo ýere geldiler. Ondan şol gara Ingrid Karalyansa dowam etdi. Onu gatnaşanlar özleriniň gara bir günlerini görünüklerini şo çäreden boşanlaryndan soňra Bagry obasyna, Gökçe obasyna, on kaptannaky ýanma şowasyny, Bekri obasyny dukarlardan gowy ýymy taryplerini, süýç köýe zatlary alanyklaryny hem de özleriniň naharlanandan gurrun berdiler. Çären guruýjylar tarapyndan beýle zatlar ýoly goýulmandyr. Aman burada Aşgabatdan gepleşiginde gatnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işimiz rawat bolsun. Kärdeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, atly ýörüş siziň ýaşaýan ýeriňiziň üstünden geçen ýagdaýynda siz ony nähili garşylardyňyz, öz pikir garaýyşlaryňyzy paýlaşyň. Munyň üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna, şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Gepleyer Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan owa hojalyk önümçiligine degişli şu ýylky planyny ýaňy ýakynda eglan etdi. Adatçy ýylyň ekerançylyk mövsüminiň başynda eglan edilen plan soň doly derejede berja edilýär we üstünlükli diýilip ýyllar boýy eglan edilýär. Emma resmi taýdan eglan edilen üstünlüklere garamazdan daýhanlar zähmet şertleriniň girdijileriniň gowulanmaýanlygyny käte çeken zähmetine garamazdan ýene bergili bolup galýanlygyny aýdarlar. Habarçyma Sultana Çylowanyň Mary welaýatynyň Kärendeçi Enegül daýda bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Kärendeçilere ýylda bir gezek dahwat berilýändigi, daýhan hojalyklarynda ýylyň dowamında pul ýetmezçiliginiň ýetdi duýulýandygy barada aýtdyňyz. Şu pul ýetmezçiligi ýetdi duýulýan bolsa, daýhan hojalyklary güzerany nähil aýlaýarlar. Daýhanlara şu ýeter ýetmez öz melleňde bir zat bitirip bilseň, onda azajyk ol hojalyklaryň okaty gowrak. Bolmasa sen badardan alıp iyeninde badar her hilenir. Adrak gelin qımmatrak, köprek gelin ardarrak. Sen onun haýsy wagt ardarna gabat gelmeli, qımmatyny nima alyp gaýtmaly bolýaňa. Ondan geçsek maşgala bolanda sen onun öňünden bir 2 gezek 3 gezek geçsek bolanda sana ummata zat gerekdi. Nes oba yerlerinde ýanky hususy dükkanlardan adamlar şu ýazga diýär, şonu qardyna adyna ýazdyryp adı önümlerini alýas diýerler. Şular ýaly bama bolar. O yerlerde bar, o dükkanlarında. Sebebi hemme hojalyk o ýerinkide sende ýok, mende ýok, onda ýok, hemmegiste ýok. Ondan sen bir gaýrat et, bir ýazyp berewer, ana plan wagt pullanan plan berin diýen, ony berýärler. Ýylda bir gezek dahwat berilýän bolsa, onuň şu oba yerleriniň ýanky biýagdaý pes hojalyklar ýyllar boýy karda oturýan. Ha, elbetde karda oturýar. Karsyz men diýen meniň ateweregim hiç kim ýokdur. Karsyz ýaşap ýörün diýen hojalyk ýokdur. Oba yerlerinde mugallim hojalyklar, doktor hojalyklar, ana şonuň ýaly hojalyklar, karsyz ýaşamaýan bolsa bilmedim, bolmasa hemme hojalykda karz bardyr gapdalynda. Sebebi hemme kişi bir teň tahwat alýan, bir teň işleýän, sebebi girdejiňin biriniň adrak biriniň kenrak, şonuň üçin karsyz hojalyk ýokdur. Oba yerlerinde şu hojalygyňa bir ekindat ekmek üçin, bir hasyl almak üçin, hojalykdan hasyl almak üçin suw ýeterlik bolýar. Ýeterlik bolmaýar. Sebebi meydandaky paxtalara, buğdaýlara suw bolanda beren oklara ony. Hojalyga suw berilen ok. Etil ýabyň gapdalynda alkymda oturan hojalyklar ogrin alýan bolsa bolýandyr. Bolmasa beýleräjikde otursaň saňa suw ýok. Ýylyň bir dowamynda 2 gezek, 3 gezek ýa bolmasa 1 gezek suw ýakýan wagtymyz kän. Kaçalkany urup uşakdan. Şor suw çykaryp meni mellekden biz ekin umydygar. Ol ekiller gün gazdy eýem ýok. Sebäbi tutup oturan bolsa gowrak gitdi. Pomidorlar zatlary 100-200 alaýmasaň eýem sen gowrak berdi. Sebäbi kaçalkadan suw ýakýan. Ene ýapdan suw alyp bilen ok. Obalarda kran ýokmy? Ýok, biziň obamyzda kran ýok. Hiç jerimizde ýokdur kran. Goýu suwlar şor çykýan. Goýu suwlar ajy şor. İçmäge ýaramlymy? İçmäge ýaramly däl. Obada horlant maşinlara salyp getirýärler. Bilemok şäherden getirýärler minät. Şonda onuň 10 litrini 20 miňe berip gitýärler. Köne puldan 20 miňe berip gitýärler. Yerden gazyp goýulardan suw alýas diýdiň. Onuň şu baý bakçalaryňyz ýerinde durmy? Melleklerde ne bir bağlar bolardy ozallar. Indi ana şo bağlarymyz ýok. Üzümler, almalar, erikler nähil bolardy. Kuren olar otur. Indi etil seyrak galdy. Gowrak. Sebebi eýam şor suwda terde, şor ýerde şor suwda ty. Ondan hasylam ýok, düýbem ýok. Eýam gowrak gitýärler. Nemesi bärke zatyň şo pomidoryň, kartoşka. Kartoşka hatyr on ýerinde ýam gurtlap atýar, gurçuk düşüp. Bilmem o näme bolýar. Bilmedim o şor suwdanmy, bilmedim o nämeden eýam gurçuklap atýar. Pomidorlarym şonuň ýaly. Hasyl almak kyn. Ýöne zähmet çekip bermeli. Beýje günde zähmetiň arkasyndan almaly. Zähmetiňe zat ýoklugy taşalansaň, zähmetiňe de zat ýok. Obalarda şular ýaly ýap suwlary ýetmeýän bolsa, ekin meýdanlar üçin ulanylýan bolsa, gazylýan guýlar şor çykýan bolsa, ene şu döwlet tarapyndan bir obalara grant çekmek hakynda, adamlara bir arassa içimi suw bermek hakynda gurrun bolanok. Bir daha gurrun etip oturan adam işlemde göremdik. Ya işikden geliýär de sana grant çekjek ýa-da seniň suwuň ýetýärmi? Suwuň ýetenokmy diýdiň bir adam göremdik. Awatanlar şu üçin ýene üçin dahwat bolanda pul tutup alýarlar. Köçeriňem öňkü durşy.
Çol bir wagtga edilen asfaltlar, şu abatallaşyp köçelere zada gerekdir. Habar Sima Sultana Çilwanyň Mary welaýatynyň Kärendeçi Enegül daýda bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sahanyny jemleýäris. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.